Ýolugry ýürüýti gurnalan ýerde hormatly prezidentimiz we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Fizuli şäherine gurulýan binalaryň, şeýlegem gahrman arkadamyň başlangyjy bilen Azerbaýjany Sowet hökümine Fizuli şäherine guruluşy alınıp barýan mescidiň şekil taslamalary bilen tanışdyryldy. Bu mescidiň Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäç çagalary himayet bermek boýunça hayır sagabat gaznasynyň serişçileriniň azabyna bina edilýändigini bilmek gerek. Mälim bolşaly soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli künjeklerini häzirki zaman binagarlyk talaplaryna dolu ulaýyk gelýän mescitler gurulup ulanmagy berilýär. Türkmençilikde Allah'nyň öýü hasaplanýan mescitleriň bina edilmegi ýurdumyzda gahrman arkadamy tarapyndan başlanan insan-perwer işleriň hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň başçylygyny üstünlikli dowam etdirilýäni görkezýär. Şunun bilen baglanykda gahrman arkadamyzyň tagallary esasyna arkadag şäherine 30.000 adama niýetlenilen tezi mescidiň guruluşynyň alınıp barýanyny bilmek gerek. Fizuli şäherine gurulýan mescid insan-perwerligi, agzybirligi, jewsligi we asyrly işlere agradlygy, durmuş ýerelgesi edilýän türkmen we Azerbaýjan halklarynyň dostlugynyň aýdyn nyşany görler. Bir ýerde pursatdan peýdalanyp prezident Ilham Aliýew iki ýurdun dostluk gatnaşyklarynyň nyşany görülen bir mescid üçin Azerbaýjan halkynyň adyndan hormatly prezidentimize ýene däwregedek hoşallygyny beýan etdi. Soňra iki ýurdun prezidentleri Şuşa şäherine guradilar. Şuşa şäherine barýan ýoluň oruny iki ýurdun liderleri Sewitiň gözel künjekleriniň biri bolan Daşalty düldügünde saklandylar. Hormatly prezidentimiz we Azerbaýjanyň prezidenti bir ýeriniň tebigatyny syndadylar. Hem de bilelikde ýadygarlyk suraty düşdiler.